Salam mehribon yildaşlar. Men Aygüzel Çariyeva. Biz bugün siz bilen Excel sapamızda tertipleştirmeyi öğreneriz. Eğer Excel'iniz ingliz tilinde bolsa sort bolýar ýa-da bolmasa sortirovka. Indi on ýerde bar glavnyda ýa-da home panelinde şu ýerde sortirovka sort diýip durýandyr. Indi ol haçan gerek bolýar? Haçanda haritlarymyzy adyna görä ýa-da bahasyna görä ýa-da göwrümine görä ýa-da renkine göre tertipleştirmek islesek ya da okuwçylar alan bahasyna göre, okuwçylaryň adlaryna göre tertipleştirmek islesek, şonda biz sortirovkany ya da inglizçe bolsa sort ulanyp bilýäris. Indi geleňen tablitsada görelim. Ilki bilen tertip belgisini goýaly. 2. Indi şunu aşaklygyna çekeli. 10. Indi haritlarymız. Haritlarımız bolsun. Olaryň 1 kilogramnyň bahasy bolsun. Şeýlekem bizde bar bolan kilogram bolsun. Bar bolan neçe kilogram bar. Indi harityň ady goýdyň pomidor, hyýar, soğan, alma, erik, üzüm, incir, kavun, karpuz, goýdyly kädi. Indi olaryň bahasyny ýazalım. Mesela pomidor 5 manat, hyýar 6 manat, soğan 3 manat, alma diýeli 15 manat, erik 20 manat, üzüm 17 manat, incir diýeli 30 manat, kavun diýeli 7 manat, karpuz 2 manat, kädem diýeli 8 manat bolsun. Bizde bar bolan kilogram, mesela almadan 20 kilogram bar, hyýardan 18, soğandan 13, almadan 5, erikden 4, üzümden 35, incir 3, kavun diýeli 100 kilo, karpuz 120 kilo, kädem 130 kilo bolsun diýeli. Indi şulary şeýleligine saýlaýas, 3 sany we şu ýerde ilki eger A'dan Z'e diýsek ýa-da Z'den A diýip saýlamyzda hem bu ýerde ingliz harflary görkezlen, ýöne rus harflary görkezlen, ýöne E'den de inglizçe edýär. Indi eger saýlasak onu biziň pomidor, hyýar ýani haritlaryň adlary boýunça sortirovka etýär. Ine görüşimiz ýaly. Bu iki sütüni hem şoňa görä alyp geldi. Ýani muny sortirovka edip bulary goýmady. Indi eger biz diýeli bahasyna görä sortirovka etmek istesek, onda şeýle saýlaýas we şu ýerden ine 3-nji görýän üçüncü knopkany saýlaýas. Soň şu ýerde näme görä sortirovka edin? Bahasyna görä. Onda bu ýerde ullugy ýa kiçikligine gaýtýan bolsun diýe goý biziňki ululup gitýän bolsun. Okey saýlaýas. Ne görüşimiz ýaly bahasy näme etip gitýär? Ululup gitýär. Şoňa görä hem adlary berilen. Indi ýanky ýerden şu ýerde bar bolan kilogramna çennem goý, bu da kiçelýän bolsun. Okey saýladyk. Görüşimiz ýaly bu da kiçelip gitýär. Bu temamyzy tertipleşdirmeyi öğrendik. Endiki sabakda görüşençek hoş, sağ olun.